Ne bir şey atıyordun? Hey, keyfimi yoklayalar vermesene. Ya mullu. Bar senin akarın iyisene ho. Sen emeyecek değil mi? Ne için? Diyete başladım. Hey, yarının oranın mı? 5 kilo horrunum. Bey be. Onu kamadan kayırlan elecek olpsun da. Yaman keyan vurlayan ay baro, nakarın iyisene ay. Ne? Alo Merdan, men şu wagtda berdi iftakat näçede imtih boldum men gelip alyp giday. Näme? Geljekmi diýäňmi? Esen soňky döwür wapça bolup başladың bilýärmi? Bar sen özüň bir zat edip bararsyň awtobusy men eýtbeyt ýöne özüň bar, baramok men. Wapça teme şu dostum bilen sagollaşyp otyr. Bardy. Bolýa bra. Aha. Parkinjan teňle şeýdi kurraşan o zaman. Ne kurraşarly şeýdi bilemok da, o teňle hiçem şeýdi kurraşmaýan men. Sana ta yok şu yılların içinde yanlışmadım mine seni seçemde. Alcırayan hiryanından geçemde. Hey geçemde. Dur alcıram bu näme? Zorlu tohu orijinal kızılı 925. Qıyım ne gölalın mı? Vay salam. Salam. Senin gülüm. Qıyım 1 kilo zeyne elmay. Vay zat to söýgülüň kiçi bolsa kızılın ullu son kiçeltersin da. Son küstanan yasa vermeli. Onun kiçeltip bu. İntek men sen 16 pro alıp berjek. Son 17 pro alıp berjek. Ýöne birinji özüm aljak. Qıyım. Hocan, sen näme dakjak bolýar? Gözüm imornun ondan dakkyn. Zat dakçak bolamok ýerştädi kiçeldelli. Bular zaýalar bu kızıla ho ondan amyn iyi görüň kişiň elledip bolan ho. Son ho gunço daka özüm oňortar soýur. Samsyk gunço dak şular ýuwaş. Onu da mı ne? Serden gunço derler da tip açıl. Bulan haytının hayti şu gunço daka bar. Gön şu gunço dak şul. Aynen ettin. Son var ayıllı ho. Yok şu var. Ey gülüm bir bağlam kızıla bulo. Yok yürü boş. Son min yok Kamila seni yürü diyen o. Sok ne canım. Min berdi karası versin. Yürü gel. Salam doğan şu kızılım kiçeltip bereyim de. Doğan sizin bunu yiyin kızıllala. Onunla näme kızıl değil bolsa? Doğan en arzan bu işte ya. Ay ağam min bitmän o. Öňkü gunço dak ustas sergar toşnu şu mirwadarın ýanyna geçendir öňkü işgärlerim şol özlerim şol beýlekler gärler ananyp göräýmän. Yürü bol. Aýtdym şu kimide de bolýar diýip dakaýdan edenem o. Seňe bir ýylgyranyň göräýinmi, endi näme gynanyp otyrdyň? Hey, ýadyma düşýärmi? Sen almakam kakaň. Gyzymy öz gününe goý, öz ýoluň bilen bolypdy. Wy, sen 5 ýyl mundan geçkiden ada. Endi gynanýarmy? Hey, şo wagt kakaň diýen edip, öz ýolum bilen gitmediňme gynanýar. Ankasaşan, samsyk. Min adam saklamak gidivermeli häzirem. Asyl min saňa bilenmi gynanýan? O näle gynanýan o? 5 ýyl içinde etmiýdiň ha, saňa seret, maňa seret. İsa galmada. Alo Ruslan, nire varman? Men repetisiýa baýanaşyp. Nerede sen idin? Laçyn baňaň ýanyna gel ha. Näme? Baňa ýani? Näme baňa? Aýdyp aýtyrjak bolýarmy? Baňada men repetisiýa geçme aladam ýok. Şu baňa ýani. Salam goňum. 5 minut gijak gel. Bir saat la perdiňe telefon oýnap otyr. İşe gelenden nerdiňe kampoçada video görüp otyrakmyda. Sağ olun. Bir saat ýer gitdi. Başlyk meni işden çykardy. Bahay gynanmy sen çat iş taparsyň laga? Ay bolýa, sağ ol anna. Bolýa, sağ ol. Ağırmadı. Aha, näme dost, gowmaýardy, gel. Gowy boljak maýa. Näme boldy? Sokup da. İkinciyim görýärmi? İkinci keleyim şu, täzeler maşynam bar. Uy, ha, maşynamy? Näme? Keleyimden şoňa kän çykdyjak ýani.
Hayır ana erkek masin ro ağam şu erkek ya o masini toktular erkek ama. Ya masin böyle o olmalı. Näme probleması var, näme boldy? Öýde gelinecek galym içe. Mhm. Masinin diňe yağ içer. Diňe yağ içe, yağ diňe yağ dökkemen düşünüp bilemokda. Näme meselesi? Ya masini günä ýok. Ha? Günä sen. Mençeme o ya masin içe diýen. Şonda da sen. Uyan ýağın saýlap goýa uýmaly omyn masinler o. Şu durmuşda var. 3 tane daha doğru sayla diýdi kakammy. Dostumy. Ayalym, biram yağ diýipdi. Şu masalat alan olsun kösenmezdim beýdi. Näme yağ goýaýyn meniň o? Ene dost. Lübex. Özümüz şoň dilleri, şoň üçin bakamy dök. Nokat bakada şu. Yere diýip Bolýan men o jenkam. bolýa ho, şoňa bolýa da şu. Şunu goýsam problemi çödülýär. Awa öyle peç atsat dost şu. Beh. Türküm önüme. Bu masinin problemini çözecek bolsa bu gelinecek hem çözermi? Eýin oň içerden opş problemany çözdüremedi. Boldy men gözüme tutar. Baksa mehre. Kan garaslamak dämi? Yo, datçan metan. Sözüzün karışmana tayin. Mesajizm diýdimi? Bu tünümür diýenmi ka? Mehre, istem atan sayla, sana alıp berjek. Yo, datçan. İlki ejengde saylan, soň maňa pasmatyrym. İne medeniyet, ine terbiye, özümdenle icen canım olya. Biz şubat aptoyda mehre matalar dükkanı öpdük. İň gol matalar şödegleşýär. Haşa diýen saylaýy bilen alıp berjek. Alo. Yok, men baramak üçin kafe, barjak däl. Azat, men üçin dostlarynızdan geçip oturma. Arkaýyn barbarym kafeye. Alo. Azat, bugün siz bilen kafeye gitdi. Oy, ana panyatka. Boy, Yevropoysk terbiye bilen ekene. Ine şu görýän masalaňyz Koreýski ştaplar metr 45 manatdan. Şu wagtky trend bolan 3D matalamyz bizde metri 30 manatdan. Wo, das. Baha dök bolbekene dogurdam. Dogun onu wara ejeme, genjeme, iyi sevgilime wara. Gowat salap bereňler. Alan matalaňyň bahasy jemi 150 manat bolan. Ha? Alasy diýişi utanma pullarını teleýän. Ha? 3 paket şunça dat. 150 manat bolaýdymy? Gatardamy ya? Töle davay.